Assalamu alaykum, hormatly gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Bugün ben size Daşoğuz welaýatyndaky Sargamyş kölüniň kenarynda gurulan Wezir galanyň rowayatyny aýdyp berjek. İçinizde bu rowayaty bilýänler kendir. Ýöne şol bir wagtda onu bilmeýänleriň hem bardygy belli. Şu video başlamazdan öň etjek haýyşdym, gaýrat edip kanala agza bolun, like basın, tesbir ýazyň we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Gelin onu şu günkü videomuza başlaýyn. Şol Wezir galanyň ýerleşen ýerinde bir şäher bar eken. Ve şol şäheriň şahsy ähli goşunyny serkerdelerini toplap uzak saparly awa çykarman bolupdyr. Ol döwürlerde awa çykmak häzirki döwürdäki ýaly däl eken. Padşalar awa çykan wagty käwagt bir näçe aýlap izine dolanman her baran ýerinde wagtlaýynça mesken tutup awa etmegini dowam etdirýän ekenler. Şa uğramazyň öňü syrasy wezirini ýanyna çagyryp "Men dolanyp gelýänçem galanyň daşyna şeýle bir berkitme gur. Oňa top-tomgy täsir etmesin. Kuş gelse kanatından, at gelse toynağından gırılyan bolsun. Gepin keltesi hiçbir yağı alıp bilmediğalı berk çarvaq bolsun deyipdir. Şanın buyruğunu bercay etmedik adama, dar ağacının garaşanını belet vezir, şanı uğradandan destine işe girişipdir. Yurdun 7 yaşardan 70 yaşardan çeynli ähli adamlar guruluşuğa çekilipdir. Şadan gorkun vezir zabunlukda yetecek derejesine yetipdir. Gijağı alany yaramadygy iriligine paksa arasına salypdyr. Ahiri ýanky galanyň guruluşy tamamlanypdyr we galanyň daşyna bolsa garym gazylyp suwa berilipdir. Müddeti dolup şa awdan dolanyp gelipdir. Ýöne galanyň adamlary derwezäni açmandyr. Wezir çapar ýerip gala özünün häkim bolandygyny ma'lum edipdir. Bu hem şany gazabatyna böndüripdir. Şa bu bolýan zatlara gaharlanyp, ähli goşunlaryna galany hüjüm etmegi buyurupdyr. Ve şeýlelikde uly söweş başlapdyr. Galanyň içinde wezir goşuny, daşyny şa goşuny. Wezir goşuny ýokardan ot saçar, daş atýar. Şa goşuny aşakdan top atýar. Agyr söweş bolýar. Şa goşuny ykjam ýaraglanan, özüm wezirinkinden ep esli köpmüş. Ýöne weziriň goşuny asanly bolsa-da, olary daşly diwarlar örän ygtybarly gorapmyş. Ahirinde şa ýeňilipdir. Onuň boynuna ýüp salyp weziriň ýanyna getiripdirler. Wezir weli öňküsi ýaly oňa baş egip salam beripdir. "Taýsir, hoş geldiňiz. Hökmüňizi ak ýürekden ýerine ýetirendirin. Ine tahtaňyz, ine de galaňyz. Eýe boluň" diýip özüni ýere goýberipdir. Şa öz gözüne inanmandyr. We wezir oňa "Eger şeýle etmedik bolsam, meni dardan asardyňyz. Galany hiç kişiniň alyp bilmejegini size subut etdim" diýip sözüni soňlapdyr. Ine şondan soň şanyň fermany bilen weziriň gurduran galasyna Wezir gala diýilip at berilipdir. Enha dostlar, şu rowaýatymyz şutady tamamlanýar. Eger siz şu rowaýaty halan bolsaňyz, onu gaýrat edip like basyň, agza bolun we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Sizin ähli tutan işleriňizde üstünlük arzu etmek niyeti bilen inniki videolarymyzda görüşýänçek, hoş, sag bolun.